Täwil selef näme diýip etmäpdir? Hop, o zaman bir hulusy akyda barmyşdyk. Şubahat kän ýokmyşdyk, şo meblana görä bolmapdyr. Emma bärdäkiler bena ber muşkilaty ki şu zamanda piş gelipdir, şolar täwil etdirler. Inälekem Esma syfat Allam Beýhaki rahmetullahi aleýh şuny nakl edipdir Imam Hattabi rahmetullahi aleýhden we nahnu ahra bi alla netaqaddam fima taakharu anhu min men huwe aktaru ilmen we akdamu zamanan we sinnen diýipdir. Bize laýyk ki biz şu selefi salyhyň ýolundan ki tefwiz etdirler. Biziňki ylymymyz zadymyz ol bize olardan az, olar bizden pygambere ýakyn. Bize beter laýyk ki biz şolaň tertibinden bilkul çykmaýly. Ýöne diýýär we la Welakin ez-zamanu'l-lezî nahnu fîh kad sâre ehluhu hizbeyn munkirun limâ yurvâ min nev'i hâzihil ahadîs we mukezzibun bihi eslen Biziň şu zamanamyz bir zamana bolupdyr diýýär. Ki nagadar şu ahadisleri ki şu aýat syfatyň hakynda mutşabatyň hakynda küllen inkar edip durlar muna diýýär. Şo zamanda döräpdir ol. We musallimun lirrawaýa, ýok, kabul etýän adamda bu rowaýatlary, zahibun fi tahkyky-zahir, mezheben ýekadu ýufzi ilel kawli bit-teşbih, kabul etýände bir kepleri aýdyp barýar, bir zatlary meňzedip barýar, Allany bir zatlary meňzeş edip barýar, we nahnu nuragibu anil emreýni ma'an, we netlubu lima ýeruddu min hazihil ahadis, biz diýýär, şu iki tarapdan-da diýýär, bizar bolaglasam diýýär. Inkar etmeklik ki ahadis aýat ahadis geregidi. We gelip-de muny kabul etýän diýip-de bir zady Allaha meňzeş etmeklik bulara mana bermeklik ştada biz diýe ştada näme etýär diýe şuny hadisleri ki sehat senetde gelipdir diýe biz diýe iza sahat min tariqin nakli we senet ta'wilan yuharraju ala maani usulid-din we mezahibil ulama. Mezahibi ulama usulid-diniň mebnasyna görä eger bir jaýy täwili bolsa näme etýär diýipdir musulman dogan. Biz hem täwil etýär diýip.